Sen şu wagt näme? Şu wagt imoda otyňmy sen? Tamam TikTokda otyň. Imoda däl, näme şo tomakartda otyryn. Men gülüme hiç şey kellämde problema ýok. Adamlar men aýdan. Men men ýaly men gaty gowy. Dogan şeýdip oturandan obişni kak obişni adam şekilli gürleşseň sen TMK-syz çyksaňam TikToga çyksaňam YouTuba çyksaňam neme ýok sen özüňe bagly o zat özüň normal bolsaň nirä çykaňda näme. Kakyp başlady. Dogan dost kakma efirde bolsaň geläý bir salamlaşyp gidäý agam. Kimem bolsaň yza kakyp otur. Aýym ni näçinji ýyl nireli dogan? Aşgabat 2000. Gowumy özüň normalmy hemmesi aýym serýozny soraýan bir problemaň barmy näme kömek? He? Ýok sag bol. Problema näme problema bolsun. Tamam sag. Gowumy normalnymy? Janyň sagmy aýym? Çynym bilen men şu problemaň bolsa elimden geljek zat ýok onda-da soran bolaýyn. Hawa. Ha? Çynym bilen problemaň bolsa aýdyber ýöne edip biljek kömegim bar ýok ýöne şu köpçüligiň içinde kömek edip biljek däl. Ha? Näme problema bolsun? Näme üçin beýle bir dumkada durmuşdan doýan ýaly bir gülüş degişip bolmaýarmy siz bilen oýun edişip? Biri bärde pul kömek soraýar senden. Menem kömek soraýan adamlardan şu şu kömegi çözüp bolsa. Gaýrat et. Pul soraýar bärde her hezzet diýen biri. Senden. Ölden aýat sorama diýip aýtdyr şo. Bul oglan gyzylçyň ogludyr puly kän. Käşkä agzyňdan Hudaý açsyn. Agzyňdan Hudaý açsyn. Kän pully. Spasiba. Gürlemek kredide gürleýäňmi näme alaňda bir ýerden karz alyp gürleýäňmi gürleşip bolmaýamy siz bilen. Şo gürleşip otyrmy? Söýgüli name? Name? Hawa çagaly çugaly. Öýe sanatda sport. Çaga, çagaly çugaly diýdä tuwanan. Aý bolýa bagtly bolla näme diýeýin ýok söýüşmeli adam ýok ýöne soraýan sözüň gelşi. Bagtlymy durmuşda? Bagtlymy özüň? Gowumy? Bolýa gramda şu bagtly bolsaň bolýa. Eý weý. Baýga durmuş oglan bar öwsün Alla bu gyza. Näme boldy? Şeýle okaşalım. Indi bu tarapa şeýdip otyr, ýaňy beýdip otyr, indi bu Aýa bolmaýar-da, 10 sekunt söhbedem bitdi, 50 galyp bu gezek bir 50-miz dursun, bir iki sany güýçlüler geler oglanlar. Doňdummaý men doňýanmy şu wagt? Okla okla. Ýo doňaňok. Doňamakdam bolýa spasiba Nemejan doganjygym. Paka.